2015-nji ýylyň ýanwar aýy Kyrgyzstanyň o şäheriniň howpsuzlyk güýçleri Islam döwletiniň hakyna tutulan söwürçijileri diýilýän adamlaryň ele salynanlygyny görkezýän videony ýaýratdy. Käbir çaklamalarda Fergana şäheriniň merkezi bolan Oşdan Siriýadaky söwürçilere 500-den gowrak adamyň gidendigi aýdylýar. Emma 2014-nji ýylyň oktýabrynda tutsak edilenleriň biri bilen geçirilen söhbetdeşlikden söwürçijileriň ýygyna hem dolanýanlygyny görmek mümkin. Menin Siriýadan Kyrgyzstana gaýdyp gelmegime bu ýere gelmeli edilen Türkiýeli 2 adam bilen duşluk sebäp boldy. Olaryň maksady Özbegistanyna terrorçylykly hüjümleri amala aşyrmakdy. Şol ýerde jihad etmekdi. Menden olary Özbegistanyň serhedinden geçirmegi soradylar. Kyrgyzstanyň Fergana jürgetinde uzyn we üzüňe serhetleri bar. Bu ýerde hem Özbegistan hem Täjikistan bilen serhetler geçýär. Emma eskerleriň yerleşmegine garamazdan bir kanunçylykly we howply hataplanýan bu ýer gaçakçylaryň we beýleki jinaýatçylaryň arasynda meşhur. Goňşy Täjikistanyň Suqt welaýatynda hem howpsuzlyk güýçleriň Islam döwletiniň agzaty bolmakda guman edilýänlere garşy görüşi gödeýilýär. Istarabşan şäherçisi Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň beýleki oglaryň ençemetýaly garyplygy uçrady. Emma betbagçylyk diňe bir garyplaryň we bilimsizleriň başyna düşmeýär. Mavluda Irgashowa mugallim, onuň 24 ýaşly ogly öz dostunyň Siriýa gitmegine kömek berenligi üçin 9 ýyl tutsaklyga hökm edildi. Farzandam hemihel yagbora bir ýedek oglum 2 gije öýe gelmedi. 4-nji ýanwarda terrora garşy 6-njy departamentin agentleri jaýymyda kursäp girdi. Olar tutuş öýde örüp çykdylar, emma hiç zat tapmadylar. Olar oglumyň datlaryny, harby eşigini we onuň satan gurhanlaryny barlap çykdylar, emma hiç zat tapmadylar. Fergana jürgetinde Islamyň gadymy taryhy bar. Bolşewistik rewolýusiýadan öň region aram dini liderler tarapyndan dolandyrylýardy. Emma ekspertler Sowet döwrüniň 70-nji ýyllarynda yerli ýaşaýjylaryň dini bilimden üzüňelikde galmagynyň olaryň ekstremizmiň öňünde has gowşak bolmagyna getirenligini aýdýarlar. Kyrgyzstanyň küçüjük şäherçisi Aravanda Holmadjan Ahmadjanow söwürçijileriň öz tarapyna adam çekmek boýunça üstünlüklerini olaryň pul hödürlemegi bilen baglaşdyrýar. Onuň 30 ýaşly ogly Maşgalanyň eýçiligindäki aşhanada işleýärdi. Emma özüne uly möçberde pul teklip edenleriň toruny düşüp Siriýa gidipdi. Holmadjan oglunyň sentýabr aýynda öldürilenligini çak edýär. Ondan sentýabrda, oktýabrda, noýabrda hiç ýyl habar bolmady. Biz aglap göz ýaş edýär. Aýalym hassa ýatyr, ol ýerinden galmaýar. Hiç imkanyat ýok da, bu üçin men birese diýmem. Men aýalyma hiç zat aýtmadym. Ýakyny 20 golay garnaşym gelip halymy soradylar. Men bar zat gowy diýmek bilen oňdum. Holmadjanyň ogly Siriýada ölenleriň sanawlarynyň hiç birinde ýok. Şeýlelikde ölenleriň sanynyň resmi maglumatlardan has köp bolmagy ihtimal. Söwürçijilere garşy görüşýän Merkezi Aziýanyň döwletleri ele salynan ýaraglary görkezmek we tutga-tutluklary amalaşdyrmak ýaly çäreleri ýerine ýetirýän hem bolsalar, olar söwürçijileriň hataryna täze goşulýanlaryň öňüni almaga ukypsyz görünýärler.